Ağlasar sağamana çırmısınız olmaya dayalаңыз. Men geçenki videomda görensiniz, ol kompüterda PS13 oynap bilmedim. Ve men bir wagtymy geçirmek için bir oyun oynamak istedim. Men 2007-8 ýyllarda ol D&D'nin oyunlaryny oynadım. Ol retro oyunlar, kısaca aytsak, bilýäňizmi häzir görkedeýin. Contra Force ýa-da Super Mario şonuň ýaly oyunlar, olar men iň goýan oyunlarym. Men iň halaýan aslynda oyunlaryň içinde iň halaýan oyunlarym 3D oyun däldi, 2D'ler. Şolar maňa retro oyunlar has maňa ýaraýar. Ol egerde mende şu wagt şu retro konsol ýok, oyun oynar ýalyk pristavka ýok, hiç elek D&D'm ýok, Sega'm ýok, hiç elek oyun oynar ýalyk zat ýok. Dogry aýtsam, ve men oyun oynamak istedim de YouTube'dan videolar gördüm ve onun oyunlarını kompüterde oynap bolýar eken. PS2 PlayStation 2'nin hem oyunlarını, PlayStation 1'in, PlayStation 3'ün şonlaryň oyunlaryny hem kompüterde oynap bolýar. Ýöne maňa PlayStation 3'em gerek, 2'em gerek, 1'em gerek, maňa D&D gerek. Dogry aýtsam D&D gerek. Ve ene men onuň D&D'nin emulýatoryny kompüterime skaçat etdim. Ol bari ýok 2-3 megabaytlyk programma. Ene skaçat etdim, ustanowka etmek gerekkä, gönüp ol portativni versiýa skaçat edip, goňy açyp bermeli. Ustanowka ýok manda, ustanowka edilen görnüşi. Onha bizim zadymyz ol emulýatorymyz. We muny ýapýas, eger USB joystick'iniz bar bolsa, kompüteriňizde çatmaly. Onuň üçin hem ilk bilen USB joystick'inizi kompüteriňizde çatýar. Onha çatdym. Ve programany açjan. Berden config'e, berden soňam konfigurasiýasyndan input. Bulam girişdirmek, girelige diýen manyny anlatýar. Berden konfigurasiýany açyp, gamepad'y nastroyk etmeli. Onha berden aptya muny berden özüm hälden taýlap goýdum. Haýsy knopkany ulanjak bolsaňyz, onam 2 ýerek basyp, şolaryň hemmesini doldurup çykýaňyzda soňam ýapýaňyz. Bunu ýapýaňyz, dem haýsy oýny açsak bolsaňyz, onam açmaly. Häzir onuň üçin hem Ctrl on bassaňyz da bolýar, ýa-da Ctrl open ROM etseňiz de bolýar. Onga bu ýerden bolsa, we başga da şol oyunyň NES formatly oyunlary skaçat etmeli. NES görümli. Muňa saýtyny videonyň aşagynda goýaryn, şol ýerden eger şunyň ýaly 2D oyunlar halaýan bolsaňyz, ony saýtlaryny goýaryn, şol ýerden skaçat edip, sen özüňiziň ýaşlykda oynan oyunlaryňyz bar bolsa, şolarda olary skaçat edip, ýaşlygyňyzy ýatlap bilersiňiz. Onha men iň köp oynan oyunum Contra bilen Contra Force. Birinji Contra'nyň özüni açaýyn. Menim ýaşlyk oynan oyunum. Ýaşlyk diýsem ýaşlym, şäherem men 16-17 ýaşynda. Ýöne 7-8 ýaşynda oynan oyunlarymdy. Elimden çykyp gidipdir. Menim muny öň dol oýnaýarym dol. Muny kesine baslan bakal. Dostlar, men öň muny dol oýnap bilýärdim, ýöne näme üçindir indi 10 ýyl geçenden soň men muny oýnap bilemok. Öňkümi ýaly häzir men şol ýerden oyunyň zadynyň sesini nädip astartmagyny göreýin. Ya öçürmeli şunu. Ene oyunyň sesini astartdym. Onha ses asta, öňküsinden bowasta. Ene karoçka barýar diýilýär, ortar men skaçat etdim. Ve Contra'ny öz kompüterimde oynap bilen edil öňkümi ýaly. Indi açyk elim düzülüp başlady. Oyunlary ören, ýene oyunlar var. Şol retro oyunlaryň maňa halaýa. Men maňa halaýa däldi, men halaýan şol oyunlary. Ben şindir gyzyk görýän. Anha men oyunu oynap bilen öňkümden düzeldim. Ay umumyň näşe oyunu oynap bilýäni.
we men beýlek oýunlara men sizlere görkezýin. Başga oýuna geçmek üçin Ctrl R-ni basýaňyzda başlaýar. Muny otaň ýapjak bolsaňyz hem Ctrl V, W basýaňyz hem Ctrl O-ny basyp ýanky faýlary açar. Bärden Ctrl Force, ýani bulam ören gyzyk oýunlaryň biri-de öňler men grafikasyny ýaman owerýadym. Ana Simiz şu ýerden hem şunu taýlap şunu oýnaýardym. Gitjek adamlar ýalyk, ören gyzykly, ol kontrabandistlaryň işleri. Şeýle ýöne bul iň original retro pristavkalarda da şol oýun doňýady näme üçindir. Oýunyň özüniň düzülüşini ýalak bolaýmasa ýalňyşlygy bar. Bärde soň men Super Mario oýnaýardym, ýöne ony käňir halamak, oýnamak, onu wapşe kyn. Ve näşeýdi? Ene 2D oýunlary men kompýuterde oýnap bilen. Ol egerde PlayStation'yň ikinji versiýasynyň oýunlaryny internetde kompýuteringizde oýnatyňyz gelýän bolsa, ona men görkezýin bir videoda oňa hem video taýýarlan. We näşeňiň ýaly men retro oýunlary kompýuterimde oýnaýan. Ene bul erbetdäl munyň ýalyda oýnap bilsem, kompýuterde retro oýunlar erbet oýnanok ýöne. Bul şol näme? Ctrl Force'ın özü şol kontranyň oýny özü şeňle agyr işler, elmi damada agyr işläpdi. Iň original retro pristavkalarda da bir doňy işlädi. Egerde häzir retro pristavkalaryň originallar satylanok AliExpress'de de ýok. O soňky Taýlan ýasan görnüşleri bar, olar hem original däl. Emka originallary has goýalak diýerler, internetde şeýdip masagat edýärler. Alsaňyz öňki originallaryny alyň diýerler. Ýani originallar hem ýok häzir. Ana şunuňa görnüşde men retro oýunlary kompýuterde oýnaýan. Size gyzykly bolan bolsa videomy like basyň. We men indiki videomda, indiki sanymyzda PlayStation 2-ni iner. PlayStation'yň ikinjiniň emulýatoryny size görkezýän, PlayStation 2. We bärde men God of War 2-ni oýnaýardym öň. Ýöne men mundan hem ol retro oýunlar has bolýan. God of War 2-ni görkezýän näkilikligini. Ýöne men kompýuteriň dady nämesi? Ol video karty ejid bolanok täpli. Bul PlayStation 2-niň emulýatoryny goýup açanok doň açar. Ne görüşüňizde şu wagtky screen record'ymy aç kompýuterime nawruzka berýär. Esdäňizmi? Oýunyň sesi ören tuqat esdilýändir, oýunyň sesi ören hayal oýdal esdilýändir. Olam bildirip durandyr. Ana şunuňa görüşde men indiki videoda şol emulýator nädip düzeltmeligini, nädip dolgyny, BIOS'yny stanok etmeligini sizlere görkezjek. Onda näme videolar typdyrmagy üçin kanalymyza agza bolun. Men şunuňa görüşde retro oýunlar oýnap bilýärsiňiz dostlar, muny görkezdim. Egerde başga soraňyz bolsa berip bilersiňiz, men jogap bererim. Onda näme bul retro oýunlary halaýan bolsaňyz hem bir like-yňyzy gysgandan onda näme indiki videoda sizler bilen görüşýänçek häzirlikçe sag bolun.